Lewapda traktorçylar mejburi ýazylýan gazet jurnallarynyň özlerine gowuşturulmalygyny şikayet edýär. Lewapda mekanizator traktorçylar her ýarym ýyllykda bir sapar 150 manat töläp mejburi abuna ýazylýan gazet jurnallarynyň özlerine gowuşturulmalygyny şikayet edýär. Lewaply enjime traktorçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykdy. Şeýle ýagdaýyň bir näçe ýyl bäri dowam edýänini aýtdylar. Abuna ýazyşlyk döwründe her 6 aýda bir sapar 150 manat çemesi pul tutulýar. Ýöne näçe ýyl bäri ýekejede gazet jurnal alyp görmedim diýip Lewaply bir mekanizator Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda anonim şertlerde şikayet etdi. Olaryň en çemesiniň sözlerine salgylanyp habarçy traktorçylaryň gazet jurnallary bildirýän gyzyklanmalary barada maglumat berdi. Traktorçylaryň birinciden gazet jurnal okumagy wagty ýok, ikinciden olaryň gazet jurnal okumagy höwesi ýok diýip habarçy munyň mümkin bolan sebäpleri barada gurrun berdi. Metbuatda okar ýaly zat ýok, gazetleriň birinji sahypasy arkadagy öwüp başlaýar. Soňky sahypalar onuň ata-babalaryny öwýän mazmun bilen tamamlanýar diýip habarçynyň gurrundaş aýtdy. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä onuň bilen gurrundaş bolan traktorçylar gazet jurnallarynda esasan güýmenji hekaýalary ýa-da beýleki güýmenji eserlere istek bildirýär. Türkmenistanda 30-dan gowrak gazet jurnal çap edilýär. Olar döwletiň howandarlygyna bolup ýurtda büdjet işgärleri mejburi ýagdaýda gazet jurnallary abuna ýazylmaly edilýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan mekanizatorlar mejburi abuna ýazyşlykdan şikayet edýärler. Mekanizatorlar ujuýupsyz aýlyklarymyzy dolu alyp häkimetler hem mejburi abunan besedler. Biz hem çağalarymyzyň rızkyny dolu alsadyk diýerler diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda ýylatyň abuna ýazylan gazet jurnallaryny değişik salgylary paýlamak işini Türkmen Poçta aragatnaşyk kampaniýasy ýerine ýetirýär. Azatlyk radiosy Lewaply traktorçylaryň mejburi ýazylan gazet jurnallarynyň özlerine gowuşturulmalygy barada Türkmen Poçta kampaniýasyndan kommentariýa alyp bilmeýär.